Türkmen gadynyň Iranyň üstü bilen swap arkaly iýerilmegi Irana garşy girdilen sanksiýalary bozmaýar diýip Interfax Azerbaýjan habar agentligi Birleşen Ştatlaryň Türkmenistana elçisi Matthew Klimowyň sözlerini sitirleýär. ABŞ ilçisi 11-nji ýanwarda Aşgabatda geçiren medpugat ýynagyna gün tertibine beylik meseleler bilen bir hatarda Türkmen gadynyň swap bulalaşygy esasyna Iranyň üstü bilen Türkiýe iýerilmegi bilen bagly mümkinçilikleri tesvirledi. Ol bu ugurda Birleşen Ştatlaryň pozisiýasyna işaret edip degişli swap bulalaşyklarynyň Irana garşy girdilen sanksiýalary bozmaýanyny aýtdy. Bu inçime faktorlara bagly bolup durýar. Meselem, gazyň swap arkaly Iranyň üstü bilen Azerbaýjana iýerilmegi sanksiýalary bozmaýar. Şonuň üçin bu ýalaşyň nähili strukturlaşdyryljagyna bagly bolar. Diýip Interfax Azerbaýjan habar gullugy Amerikan elçisiniň sözlerini sitirleýär. Şeýle-de ABŞ elçisi Türkmenistanyň öz neft gaz eksport ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak tagallalaryna oňuýun baha berdi. Onuň sözlerine görä Türkmenistanyň öz neft gaz eksportlaryny günibatar ugur boýunça, şeýle-de günnäger we günorta ugurlary boýunça diversifikasiýalaşdyrmagy ören paýhaslylyk bolup durýar. Men Hazar deňizinde gaz içirjiniň gurulmagyny hem ören paýhaslylyk hasaplaýaryn. Inženerçilik nukdaý nazaryndan bu ýerde uly bir mesele ýok. Bu taslamany durmuşa geçirmek üçin siyasi we ykdysady çaklamalar geçirilmeli. Ýewropa we Hazar sebitiniň ýurtlary gyzyklanma bildirmeli. Diýip Interfax Azerbaýjan Amerikan diplomatynyň sözlerini sitirleýär. Türkiýe we Türkmenistan soňky bir näçe ýyl bäri iki ýurduň arasyna TV gaz hyzmatdaşlygynyň ýoly goýulmagyna gyzyklama bildirip gelýär. Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Türk topory soňky sapar 2023-nji ýylyň 6-njy dekabryna Türkmen gadynyň Iranyň üstü bilen Türkiýe iýerilmeginiň mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. Türkmenistan bilen Iranyň arasyna umumy ýyllyk kuwaty 20 milliard kub metre barabar bolan gaz geçirji ulgamlary bar. Türkiýe Türkmen gadynyň import boýunça esasan 3 alternatiwanyň üstünde işlenilip gelinýänini aýdyp gelýär. Şol alternatiwalaryň biri hem swap ulalaşyklary bolup durýar. İran bilen Türkiýanyň arasyna ýyllyk kuwaty 14 milliard kub metre barabar bolan Tebriz Ankara gaz geçirjisi bolup häzirki wagtda bu gaz geçirji arkaly ýylda 11 milliard kub metre çembesi gaz berýär. Türkmenistan 2023-nji ýylyň dowamyna swap ulalaşygy arkaly Azerbaýjany iýerýän TV gazyny 2022-nji ýyl bilen deňeşdirileni 3 esde töweregi artdyryp 2,16 milliard kub metre çykardy. İran Azerbaýjan bilen arada gaz geçirji ulgamynyň ýyllyk kuwatyny 5,15 milliard kub metre çenli giňeltmegi üstüne işleýär. Ýöne Türkmen gadynyň Azerbaýjana iýerilmegi şu ýylyň ýanwaryna duýdansyz besedildi. Bu barada taraplar henide çeni resmi beýanat bilen çykyş etmedi. Azerbaýjan Günorta gaz koridoru arkaly Ýewropa ýurtlaryny iýerýän TV gazyny 2027-nji ýyla çenli 20 milliard kub metre çenli çykarmagy meýilleşdirýär. İran mundan öňe Türkmen gazyny islenlik ugur boýunça üstaşyr geçirip bermäge taýýardygyny oglan etdi. Energetik howpsuzlyk boýunça Britaniýaly ekspert John Roberts oktýabr aýyna Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Türkmenistan bilen İran aradaky swap bulalaşyklarynyň Irana garşy girdilen halkara sanksiýalary gatnaşygy barada şeýle gurrun berdi. My own assumption is that the Turkmens will regard... Menin şahsy pikirimçe Türkmenler Iranyň üstü bilen swap alalaşygy esasyna araga gaz berilmegine iki taraplaryň alalaşyk we gepleşik hökmüne garaýarlar. Hem de halkara sanksiýalaryny bozmadan şeýle alalaşyklar durmuşa geçirilip bilinýär diýip hasaplaýarlar. Men anyk bilemok, ýöne ýagdaý şeýledir diýip pikir edýärin. Bu ýerde esasy mesele sanksiýalaryň göni amal edilmegi däl. Esasy mesele sanksiýalaryň getirýän gyýtaklaryň netijeleri. Application of sanctions, it's the indirect consequence. Diýip ekspert aýtdy. Galabertede Türkmenistan 2023-nji ýylyň awgustunda Hazar üstü gaz geçirji taslamasyny bildirýän gyzyklanmasyny ýene bir gezek nugtady. Daşary işler ministrligi köpçülikleriniň habar berişleri işleri üçin çap eden beýanatyna bu taslamany durmuşa geçirmek üçin hiç ýyly syýasy, ykdysady we maliýe päsýelçilikleriniň ýokdugyny aýtdy. Ýöne synçylar Ýewropa banklarynyň daşky gurşa waladalary sebäpli gazalyp alynýan energiýa serişleri bilen bagly taslamалary maliýeleşdirmekden çetde durýanlyklaryny aýdyp Hazar üstü gaz geçirji taslamasyna şeýle-de Günorta gaz koridorunyň mümkinçilikleriniň giňeldirilmegine şüpheli çemeleşip gelýärler. TV gaz gorlary boýunça dünýäde 4-nji orunda durýan Türkmenistan häzirki wagtda öz gazyny uly möçberlerde Hytaýa satýar. Russiýa bilen Türkmenistan arada 2019-njy ýylda gaýtadan dikeldiren gaz ulalaşygynyň möhleti 2024-nji ýylyň tomsyny tamamlanýar. Salam News Türkmen neşrine görä Abaşanyň Türkmenistana elçisi Matthew Klimow Aşgabatda geçiren medpugat ýygynyna John Deere, Boeing, General Electric, Visa Card International we Coca-Cola ýyly Amerikan
kompaniýalarynyň Türkmenistana keşlerini giňeltmäge istek bildirýänliklerini hem aýtdy. ABŞ ilçisi Amerikan tarapynyň Türkmenistan ABC işgörlük geňeşini ABC-nyň Türkmenistana Sowda palatasyny öwürmäge istek bildirýänligini aýtdy. ABC bilen Türkmenistan arada 1992-nji ýylda diplomatik gatnaşyklar ýola goýuldy. ABC Türkmenistanyň öýdüg tiýarlylygyna, garaşsyzlygyna we çäk bütewligine ıgrarlylygyny beýan edip gelýär.